İstanbul'un Esenyurt etrafındaky gymmatbaha jaýlar toplumundaky bir öýde eneke bolup işleýän türkmenstanly Zenan ençeme metr beýiklikden ýere gaçmagy netijesinde aradan çykdy. Bu barada habar berýän türk media serişdeleriniň maglumatyna görä, häzirki wagt polisiýa Zenanyň öz janyna kassedendigini ýa-da etmendigini ýa-da başga bir tarapyndan aşak itilip itilmändigini derňeýär. Türkiýanyň Hürriyet neşriniň maglumatyna görä, bu waka 18 sentýabrda boldy we türkmenstanly Zenanyň ýokurdan aşak gaçan pursatlary howpsuzlyk kameralary tarapyndan surata düşürildi. Ýerde gymyldaman ýatan Zenany gören ýaşaýjylar polisiýa habar berýärler. Wakanyň bolan ýerine saglyk hemde polisiýa işgärleri barýar. Zenan saglyk ýagdaýy agyr görnüşinde keselhana ýerleşdirildi. Saglyk işgärleriniň ähli synanşyklaryna garamazdan Zenan aman galmady diýip neşriň habarynda aýdylýar. Aýdylmagyna görä häzirki wagt türk polisiýasy waka bilen baglanyşykly derňewleri başlatdy. Wakadan öň türkmenstanly Zenanyň eneke bolup işleýän öýüniň eýesi İpek A bilen ýiten gymmatbaha bir zat bilen baglanyşykly dawalaşandy anyklandy. Polisiýa häzirki wagt türkmen Zenany öz janyna kassetdimi, aşak ýykyldymy ýa-da başga bir tarapyndan aşak iteklendimi diýilen soraglara jogap tapmaga synanşýar diýilip habarda bellenilýär. Adatlyk radiosynyň İstanbul'un Esenyurt etrap polisiýa bölümi bilen habarlaşyp kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Şeýle-de wakanyň Esenyurt etrawynyň takyk niresinde bolandygyny hem anyklamak häzirlikçe başartmady. Bu aralykda Türkiýede aradan çykan türkmen migrantlarynyň howsarlarynyň olaryň jesedini Türkmenistana getirmekde kynçylyklary bilen ýüzüýiz bolýandygy barada hem habarlar bar. 1 oktýabrda Türkmenistanyň Kronikasy neşri türkmen diplomatlarynyň Türkiýede aradan çykan türkmenstanly migrant Aşyr Bayramowyň dogan aryndaşlaryna kömek etmekden ýüzürýändigini habar berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklary, işsizlik, adyk haritlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlamagy bilen baglyklykda türkmen raýatlary gazanç etmeň gözleginde Russiýa, Dubay we gyda döwletleri bilen bir hatarda Türkiýe ýykyn edýärler. Türkmen häkimetleri ýurduň daşyna işlemäge, okumaga ýa-da ýaşamaga gidýän türkmenstanlaryň sany baradaky statistiki maglumatlary halk köpçüligine mälim etmeýärler.